Gelenje barýas. Birden ýolkada zatda gabatlaşsak şeýdip bir-birimize. Hä? Akylym. Ýetip gelen Täze ýyl baýramyňyz bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Indi günaýdyň ol bul geçeliň sagat eýýäm 6 bolýar men ýuwunýançam, geýinýänçäm, işleme ýetişdirýänçäm sagat eýýäm bärsiniň sagady bilen 5 bolup gelýär. Şolar ýaly gowy ýagdaýlaryňyz turduňyzmy sag-aman örüşdiňizmi iň soňkuja ýylyň sanlyja nemeleri 2024-e nesip edenden Gidýär ýöne 2024 seň üçin nähili geçdi diýseňiz meň üçin gaty gowy geçdi Hudaýa şükür siz üçin nähili geçdi bilemok inşallah siz üçinem gowy geçendir diýip umyt edýän ýöne men öz adyma gürläýin meň üçin iň gowy ýyl diýip biljek sebäbi köp zada şu ýyl ulananymy duýdum bir hili şu ýyl meň üçin gaty neme ýyl boldy gowy ýyl boldy 2025 has gowy bolar hemmämiz üçin Siz söýen men çykaýyn ejemlere dowam eder. Ine. Neme almaly ekeni goňşymyzdan taýski salat bar. Almaly. Prokuny diňe aşan aýlasaň, galanlar almada. Bam kaby. Näme ses almaly? Iska gowmy oğlum? Gowmy ýagdaýlaň? Bar bu goýanyňy çykaryň bu gün täze ýyl oğlum. Oý ne diýenine ýakyn. Ilk görüşüm şu salat birinji näme gördüm. Şunymy? Etlini. Etli. Aý jan. Dört sagylar bar eken. Jana. Jaşlary. Bize togta ýetirsin Allajan. E oglanmy ikisi? Bular ekili bolupdyr soňkuda. Ýa oglanmy gyzmy? Bir oglan bir gyz bolupdyr. Bir oglan bir gyz bolupdyr. Biz bu gün tebäregem çykartdyk. Rejep aý, sag bol akylym. Gowymy ýagdaýlaň? Gowymy beýle? Agşam gowy sürprizim bar Güläş saňa. Garaşyp otyrlar. Hawa, ejeme-de bar. Gowy sürprizim bar diýýän. Eje Madonna jorabyňy çykardyňmy? Iş boldy-da düýnki Madonna çeşkaň. Aslynda Güläşiňki diýip aýt ejejan. Kimiňki? Güläşiňki. Maňa padark etdi. Güläşiň täze ýylyny gutladyňmy meň adyma? Gutla. Iýip otyrkam beýtmeli däldiňdä. Ömür iýýäň-ä sen, boş wagt ýog-a, agzyňy gutlaber şoň üçin. Bol. Peselt gyzym, peselt akylym. Hawa, bol, Güläş. Güläş, gutlaýaň şu gün geçmäkä. Gutla. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Düşümli ýyl bolsun Hudaýym. Agzybirlik, jan saglyk bolsun. Äre çykmaýanlar äre çyksyn. Ondan işsizler iş tapsyn, pulsuzlar pul bolsun Hudaýym. Garaz yrsgally bolsun. Bergisizje geçsin Hudaýym. Inşallah. Amin. Boldy-da. Boldy. Elimi getiräý. Men bişirdim däde şony. Näl bolupdyr? Bilýän aýaň bişirip otyrdyň gelende. Özüm bara ýogaýyn sardy diýme, özüm şony ýa gowy görýän. Lomp diýip iýmäne. Men ilk göreýin ondan aýdaýyn. Hany ilk görene. Munda Aýgülüň tagamy bar diýen bolsa. Sen aslynda bişirip bir bilýäň. Uý, masgara etdi-de, eje. Ullakan etjik başda. Eje. Nämeler bişirýänimden habary ýok eden çaga. Tagam bet. Hakyky Aýgülüň tagamy. Maňa diňe podarkaly gelýärler-dä. Maňa diňe podarkaly gelýärler-dä. Süleýman, gelmäkäň reňkiň girdi-dä içine. Şeý, ä, neme-de, ýaşyl geýilýän oglan gelýär diýýär. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Gowumy akylym? Gowy. Oglum, buky goýanyňy çykarýaňyz-a? Hä? Buky goýanyňy çykarýaň oglum-a? Berdim elime zadyny. Näme berdiň? Aý, bilemok. Näme bişirýäniňiz? Şaşlyk. Et pet ýokmy? Et. Hawa. Men hazir elimden geleni budur diýýäňmi? Haly? Bolýar. Oý, ýüregimi ýardyň-la begli. Taýýarmy üçüňiz? Ine. Ine podarkajyk aldym. Bak, maraldan başga begenjek ýok hemme. Fabrikadan çykan gelinler. Olary paýlap paýlap. Paýlap paýlap däl eje. Seňki. Ol Aýjanyňky. Şumy? Ýok, aňyrky. Ha, bu seňki Güläş. Sag bol akylym. Aç akylym, bujy däldir bular. Bilýän. Dişiňe degirip gör, gyzyllandyr. Nädip açmaly? Sag bol akylym. Ejemjan, ine açansoňam näçä düşdi diýjek-dä bul. Akylym taňry ýalkasyn. Sag bol, aý. Hany baraýyn Güläş? Sag bol akylym. Meň razmerim nädip bildiň sen? Bilýän. Sapaga dolap gitdim. Saňa bolmadymy çuwagy? Giňeltip berer, giňeltip berjek. Gowy gördüň a? Üsti-üstüne dakdyňmy eje? Ha? Ertir giňeltip bererin eje. Ertir işlemez ýöne. Gurapsa ertir iş gün näle? Iş günden. Ýygyjagyna begenip otyr. Nesip etsin. Toýlara dak. Muňam edil o gulak halka bile deň bolsun. Hawa. Soramadyň-la ejeň bahasy näçe diýip? Soramadym, aýtmaýan. Näme gülüp Hä? Bule ameziň zadyny taýýarladyňmy? Pankratin, mankratin? Aga iýmedim onça hudaý bar. Iýibilemok öňki ýaly öňki bilen. Alma gel, a pankratinleriňizi taýýarlaň. Hä? Hawa. Bu gün usnowim godom. Doýsaňam iýilýän godom bu gün. Ýyl bu gün. Aýgülem maňa ine goşa garran diýip bakal berdi. Goşa boldy. Gaýrat etdi, goşa boldy. Näme pasyrdyny açyp görmedimkä umydy bar. Aga ýok näme diýdim. Gaýym ba beýtme sen anam ýokdur öýdýärler-de. Ýok ýöne kyrka basdyň-da indi goşa Aga garraşyp kyrka bassaň durma. aýryşmaly däldir. Ejeme seret. Fanatlary bilen gürleşýär şu wagt jaň edýärler welin. Hawa. Men 60 ýaşadym öwrülip. Bular üýşmelek etdiler-ä gyzlar. Güläşiň taý Güläşiň toýuny etdiler-ä ta jaý toýuny. Şonda men şonda 60 ýaşadym. Alt Gör gyýbat edýär gowy edip ejem. 64-nji ýylda. Her jaňa dönmese gyýbat edýär Güläşi jaňa dönmese. Bagar. Bakgy. Güläşe diýse jaň edýärler gyýbat edip oturýar. Çagalaň arasynda janyň sag bolsun. Ýalňyş düşse ýarym sagat. Eje sen näýläň gyz zat diýip soramadyňla senden geňlik. Aýbölek meň adym o. Bolýa bolýa nesip bolsa bor bor. Eje, her jaňa dönme beýip gürleşeňde aglaýamyň wajy. Haky bir çala bakara görse aglap dur. Bolmyda beýtseň. Akyllyja çagalar görýände begenip oturýan-da meni. Hawa, men niýe gije Indi meňki. Ýog-ow. Men alyp gitjek ýöne neme? O etaž alyp gitjek ýöne. Seredýän çolum sen adyny-da Akbaý goý. Gurban salyňmy? Akbaý ady. Gowja. Oý jolum jolum. Ine. Gowja hä? Meňzeýärmi? Oglan. Köpek aldyk-da, Akbay. Pamuk kimsesi. Ha? Pamuk mu yaşı? Ikisem. Ha, bolýar. Ikisem meňki ýok. Ikisem ikisini saýlap bolýar. Kiçikeje tabulynda pamuk ullakana. Pamuk barmy-da munuň? Beý Aýbölek gördüňmi? Pamuk Akbaý, Akbaý. Akbaý, gowa-da Akbaý. Ýolbars dakamdok. Gowja, ha? Yumuşacık. Häli täze ýylda Akbaýla boldy. Aýbölek gelje, seňki-de şu ak bar. Ýok gyz, meňki. Internete goý diýen-ä özi gör indi bar-a hä. Şuma alyp başladymam welin gel diýen o. Gaçma guşum gel, gaçma gunça. Güler ýüzüň güler. Şol bilen alsana, sen yzyndaky. S nowym godom, s nowym şastam druzýa. Ýeneki Gülälek dur ýuwaşrak çapykça. Ýeneki ýyllara-da Hudaý ýetirsin Allajan. Kän myhmanlar geldi ýöne çekip neme edip durmaýyn gyýbet bilen başagaý bolup. Kim yzymdakynymy? Ine. Alaýyn ikisini. Awa, genjem men. Kän utanýas-da genjem ýöne aý ýaly genjem bar. Ejem gelýär ýassyjagyny gujaklap. Ine 12 bolup gelýär. Siz üçin daň atýar, ejem üçin agşam bolýar, ýatýar häzir. Nesip. S nowym godom, s nowym şastam. Sag boluň. Bakalym. Men mara köp köp taňry ýalkasyn minnetdar. Alladan aýtsyn. Şuny kim ugradypdyr bilýäňizmi? Ýusup getirdi. Men Aýmelek home magazynyň eýesi getirdi şuny. Güläş. Hawa, taňry ýalkasyn akrym. Güler ýüzüň gülsün. Nesip bolsa bu tortlary Eje, tort almanymyzam gowy bolupdyr. Gördüňmi näçe tort geldi? Hawa. Hat tort alýardyk biz. Bahar Jennet bazarda näçe tort satýardyk akylym? Satýardyk a Bahar. Hawa, satýardyk akylym. Işsizler komandasy gidip barýar. Neme? Nirä berdi? Ýolka. Ýolka. Ýolka diýme, bir ne diýdim, üýtgedämon. Ýolka barýas. Ondan soň eje nirä barýas? Ejem gidenok. Gezelenje barýas. Gezelenje barýas. Birden ýolkada zatda gabatlaşsak şeýdip bir-birimize. Hä? Ýürek kakşar gel, hä? Ejem namazym pozulýar diýerini. Nirä salsak eje? Baýny gyzgynjak taşla. Şeýe diýdi akbar. Şeýe eje. O derýa jaýa salsak men boşaýyn. Ýör akbar gideli. Eje ben şeýde ak çykakma kelinimle. Ýatyp almadykda. Smile. Şeýdip diýýän bloggerlyga başlamyzda-da ýatyp surata düşmedik-dä diýýän. Iskam. Iskam.